Amin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğanımız soraptır. Esselamu aleykum. Üyüşüp zikir etmek, depli zikir etmek doğru mu? Aydıp berayın, nirden çıkan zat deyip soraptır. Ve aleykümesselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Musulman doğanımızın soran görünüşünde üyüşüp, qoğulaşıp zikir etmek ya da dep çalıp zikir etmek bid'atçıların, hususan bid'atçı, sufi, sofi tarikatçıların tapan zadıdır. Misal üçün ol bid'atçı sofiler, tarikatçılar üyüşüp oturup dep çalıp zikir ediyas diyeler. Subhanallah, Allahu ekber, la ilahe illallah, elhamdülillah ya sözler aydıp kaptılının dep çalıp zikir ediyas diyeler. Käbir cemaatlar var. Misal üçün Türkmen sahrada bir cemaat var. Zikir ediyas deyip, tans edip, böküp, zıngdırılıp, pirimden nur geçe edip, yerde toğulanıp, şuna benzer hareketler ediyorlar. Kafkazda, käbir halklarda bar, tegelek halka olup durup, biri-birinin izinden ıglap, böküp, zikir ediyas diyorlar. Käbir toparlar musulmanlar zikir ediyas deyip dep çalyalar, yanına da qıcak çalyalar. Şeytan bular şeyle bir oynaptır. Zikir ediyas deyip subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la ilahe illallah yali sözleri aydıp yanından depem çalya, qoşmaça qıcagam çalyalar. Käbir tarikatlar ve musulman doğanlar zikir ediyas deyip dep çalyalar, yanına endamına çiş sünciye. Nämemiş? Näbe zikir ediyas, Allahu ekber, la ilahe illallah, subhanallah diyas, imanımız joşya. Şol sebäpli näme? Pirimizin keramatı bilen ennamımıza çiş sünçsegem näme qan çıkmaya, hiç zat bolmaya, biz size keramat görkezýäs deyip, şoňa bendeş hareketler edýärler musulman doğanlar. Garaz musulman doğanlar bu hili zatlar etmek bid'atçı sufilerin, soflaryň, tarikatçylaryň tapan zadydyr. Bid'attır, azgınlıktır, şeytanın yoludur. İslam'da musulman doğanlar, bir musulman kişinin etmeli zikirler bellidir. Kur'an-ı Kerim'de bize öğredilen, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahih sünnetini öğredilen, oturanda, turanda, yatanda, yatmakan, okudan oyunan son, nahar iyenden, nahar ip başlangda, ön aytmalı zikirler, nahar ip bolondan son aytmalı zikirler. Umuman musulmanın 24 saatı üçün sünnette görkezlen zikirler ba. Namazdan soň aýdylmaly zikirler ba. Sünnette sahih hadislerde bulan hemmesi bar musulman doğanlar. Bir kişi zikir etmek islese, zikir öwrenmek islese, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahih hadislerine öwredilen zikirleri öwrenmeli. Şu hili amal etmeli. Emma musulman doğanlar İslam'da depli zikir deyip, ya olmasa İslam'da böküp tans oynap bu hili zikir edilmeye. Ya olmasa İslam'da halka olup durup ıglap, qıygırşıp, qoğlap, titrap, dep çalıp bu hili zikir İslam dininde yok musulman doğanlar. Kur'an'la sünnette bu hili zatlar yok. Ve yine de musulman doğanlar bu dini en qow bilýän kişiler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den İslami göskünü öwrenen kişiler, olaram sahabalar. Allah onlardan razı bolsun. Ondan sonra tabi'inler, yani sahabany görenler. Ondan sonra etba'at tabi'inler, ilkinci 3 nesil musulmanlar, yani selef-i salihin diyas. Selef-i salihinin, sahabalaryň, tabi'inlerin ömür beýanyny okusak, ýaşaýyşlaryny öwrensek, olaryň durmuşynda musulmanlar bu bid'atçylaryň edýän amallary ýok. Böküp zıngdyrlyşyp, dep çalyp bu hili zikirler olaryň ýaşaýyşynda ýok. Ondan sonra bu dini qow bilýänler musulman doğanlar 4 mezhep imamymyz. İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed, Allah hemmesine rahmet etsin. Olaryň ömür beýanyny, ýaşaýyşlaryny okusak, olaryň ýaşaýyşlaryna durmuşyna depli zikir diýip, böküp, qyýgyryp, wägiryp bu hil zatlar ýok. Ondan sonra hadis imamlarymyz var. İmam Buhari ýaly, İmam Muslim ýaly, İmam Tirmizi ýaly, İmam Nesai ýaly. Ve şuna benzeş näme ulu hadis Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerini cemlap kitaplaştırıp yazan hadis ulamalarımız var. Olaryň haýatlaryny, durmuşlaryny okasak musulman doğanlar olaryň haýatynda durmuşynda
ki sünneti in gowy bilýän kişiler şolar depli zikir diýip böküp gıýgyryp bu alakka zikirler ýok musulman doganlar. Hawa bu hili zatlar musulman doganlar öz nefsiniň hay-hawasynyň ýygyna düşüp ýören, dini ýykyp ýören, dini ýoýup ýören bidgatça ahun mollalaryň tapan zatlary. Ve bu hil zatlara dogry diýenler, bu hil zatlary ýaýratjak bolýanlar bidgatçylardyr. Dine öz düşüncelerine göre täze zatlar goşýan kişilerdir. Ferasat bolun musulman doganlar allanbaň. Bu bidgatçylaryň käbirleriniň adynyň ahun bolmagy, adynyň pir bolmagy, kellesinde sellesi, sakaly, dony ýa bolmasa bir sürü adamlaryň daşyna üşüp elini okşap ýörmekligi daşyndaky jemagaty size allatmasyn musulman doganlar. Ve Türkmenlerimiziň içinde de şu hili bidgat ýörelgeleri ýaýradyp ýörenler bar. Misal üçin Türkmen sahrada bir jemaat we bidgatçy jemaat pirimden nur geçýär diýip gıýgyryşyp böküp titrap ýerde togulanyp şoňa meňde şereketler edýärler. We şu fırka, şu sekta değişli adamlar, şulara değişli kişileri Türkmenistan'da Türkmenlerimizin arasında, o yine de Türkmen sahrada, Türkmen sahralı Türkmen doğanlarımızın arasında şul bidgatçı toparları değişli adamları ahun, pir, öwliýa diýip reklam edýärler. Hawa sada insanlar ona niýe şeýlemek diýe. Äge bolun musulman doğanlar. We yine de Türkiýede bidgatçy jemaatlaryň elinde okap ýören Türkmenistanly musulman doganlarymyz bar. Şolaryň hem käbirler musulman doganlar şu hili depli zikirlere gatnaşýarlar. Edil öz ellerine dep alyp çalýarlarmy, çalmaýarlarmy onuň tek gözümüz bilen görmedik. Emma şol depli zikirlere goşulýarlar, gidýärler. O Türkiýede okap ýören, işläp ýören türkmen musulman doganlarymyz we elbetde bu zatlara kan dogrusyny egrisinde düşünmeýär. Olar hem çagyrýarlar, geleňine zikir we üýşmeleň we aýna plan öwliýalaryň zikir we diýip näme? Şeýdip şu hili depli zikirlere çagyrýarlar, akidýärler. We şol edilýän ýalňyş hereketleriň hemmesi musulman doganlar näme ady bilen ýaýradylýar? Sopçylyk, pirçilik, tarikatçylyk, sufizm ady bilen ýaýradylýar. Şonuň üçin musulman doganlar şu hili zatlary ýaýradýanlardan, şu hili zatlara dogry diýenlerden aýnäme ziýany we o sahaba etmedigen bolsa biz edýässä haram däller ýa bir zat da diýip şoňa meňde zatlary dogry diýip görkezýän, dogry diýen, o şu zatlary ýaýradýan kişilerden musulman doganlar äge bolun bidgatçylardyr. We daşda göremiz musulman doganlar şu hili jemaatlardan, adamlardan, şu hili bidgatçy ahun pirlerden näme äge edilin. Alhamdulillahi rabbil alamin.